Faraptok we suw üçinçiligindäki bökdönçlüklerden ejir çekýär. Zibil çelekleri ýyhlanýar. 18-nji sentýabrdan bäri Lewap welaýatynyň Farap şäherine elektrik togy ýygdyrlyk kesilýär. Bu aralykda şäheriň hatardan çykan esasy suw geçiriji turbalary tas 2 ay bäri bejerilmeýär. Yerli ýaşaýjylar tok we suw üçinçiliginiň bu golaýda düzeljegine umyt baglamayar. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 20-nji sentýabrda maglumat berdi. Daşary ýurtlary şol sany Kyrgyzstana, goňşy Awganystana we Irana elektrik energiýasyny eksport edýän Türkmenistanyň çet sewitleriniň ýaşaýjylary ýygdyrly elektrik kesilmeleri bilen ýüzbe-ýüz bolýar. Günnogur Türkmenistanyň Farap şäheriniň ýaşaýjylary şenbe gününden bäri kadasyz elektrik üçinçiligi bilen oňmaly bolýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçysyna görä şäherde elektrik togy tas 3 gün bäri ýerden 9-dan günortan 12-ä çenli kesilýär. Elektrik hünärmenleri dowam edýän üçinçilik problemalaryny şäher transformatorlarynyň remont işleri bilen düşündirýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan bir hünärmen şäherdäki transformatorlaryň könülendigini, ýa olaryň köpüsini çalışmagyň wagtynyň ýetenligini gurrun berdi. Azatlygyň habarçysy bilen gurrundaş bolan Farap etrawynyň ýaşaýjylary hojalyk durmuş üçinçiligi bilen bagly problemalaryň, şol sany elektrik energiýasynyň üçinçiligine döreýän bökdönçlükleriň bu golaýda çözülmegine özleriniň umyt baglamaýanlyklaryny aýdýarlar. Azatlygyň yerli habarçylary awgustyň ortalaryna Farap etrawyna ýerden sagat 10-dan öýlen sagat 1-e çenli elektrik üçinçiliginiň kesilýändigini habar berdiler. Şonu Farap şäheriniň elektrik edarasynyň bir işgäri togyň ýygdyrly kesilmeginiň sebäplerini hatardan çykýan köne transformatorlary awatlamak üçin ýaşaýlarynyň bolmazlygy bilen düşündirdi. Bu aralykda hususan soňky 2 ay bäri şäher ýaşaýjylary içimlik suw üçinçiligine ýüze çykan bökdönçlük bilen hem ýüzbe-ýüz bolýarlar. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä şäheriň esasy köçeleri bolan Magtymly we Atamrat köçeleriniň ugruny ýerleşýän suw liniýalary 2 ay töwereg munanodal hatardan çykypdyr. Ýöne aradan 2 ay geçendigine garamazdan yerli ýaşaýjylar suw geçirijilerde awatlyş işleriniň geçirilmänligini aýdýarlar. Türkmenawatda kadaly suw ýok. Adamlar Farapdaky kommunal problemalaryň çözülmegini umyt hem etmeýärler diýip bir Farap ýaşaýjy ilan tarasynaky umytsızlygy beýan etdi. Türkmenawat şäheri Lewap welaýatynyň administrativ merkezidir. Ýatdasak maýyň ahyryna Türkmenawatda da bir iri transformatoryň hatardan çykmagynyň netijesinde 12 sagatlap tok kesildi we suw üçinçiligine bökdönçlük ýüze çykdy. Bu aralykda Farabyň ýaşaýjylary şäheriň merkezine zibil çelekleriniň hem könülendigini, döwlen ýa-da deşilen zibil gutularynyň syzýan zerzibil sebäpli özleriniň kötenýänliklerini gurrun berýärler. Zibilin ýysynyň ýaňa şäherde ýaşar ýaly däl diýip bir Farap ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna aýtdy. Muňa garamazdan döwlet media serýeşdeleri ýurdun paýtagtyny we iri şäherlerde ilaty amatly durmuş mümkinçilikleriniň hödürlenýändigini gaýtalaýar. Farap ýaşaýjylaryň elektrik we suw üçinçiligi galy bersede zirzibil problemalary barada habar bermeýär. Günnogur Türkmenistanyň Çärjek etrawyna 3-nji sentýabrda gaz turbinaly täze elektrik stansiýasy açyldy. Türkmenistan iýun sentýabr aýlary aralygynda Irana elektrik energiýasyny eksport etdi. Kyrgyzstan awgust-dekabr aýlary aralygynda Türkmenistanyň elektrik energiýasyny satyn almak barada ulalaşdy. Türkmenistan näçe mil bäri Awganystanyň demirgazyk sewitlerini elektrik energiýasy bilen üpçün edýär. Ýöne ýurdun resmi we yarım resmi habar serýeşdeleri ilatyň elektrik üpçünçiligi bilen bagly problemalary barada asla habar bermeýär.